İndiki temamız kvadrat denklemeler. Kvadrat denklemeler şu ýagdaýda ýazylan denklemelerin görnüşlerine kvadrat denklemeler diýilýär. Berde kvadrat diýilmesiniň sebebi bilinmeýän näweli x'in derejesiniň 2 bolmagy. Öňündäkilere koeffisient diýäs. Bu hemişelik san. Bir şert bar berde a nola deň bolmaly däl. Sebebi a nola deň bolan ýagdaýynda kvadrat gitdi. Ol hem çyzykly denkleme bolup galýar. Şoň üçin indi kvadrat denklemeleri çözmek meselesine geçsek, kvadrat denklemelerin ählisini bir formula bilen çözüp bilýäs. Bir formula diýenimiz şu ýerde berilen formula x we ýene bir ýagdaý x kvadrat bolan üçin şu ýerdeki hemişe kvadrat denklemelerde 2 jogap çykýar. Şoň üçin formulada x1 2 diýip ýazylýar. x1 2 demek x1 we x2 jogap demek. Formulamız minus b plus minus köküňaşanda b kvadrat aýrmak 4ac gatnaşan 2a. Şu ýerdäki köküňaşandaky bölegi biz diskriminant diýip atlandyrýas. Berdäki aýrmak goşmak diýmek. Meselem x1 eger şulary goşmak diýip işlesek, x2 üçin şulary aýrmak diýip işlemeli bolýas. Indi mundan başga-da käwagt ulanyp biljek bir usulumyz ama köpeltijilere dargatmak usuly. Indi şu ýerde men ikisini görkezmekçi. Ýöne ol köpeltijilere dargatmak usulyny hemişe ulanyp bilmeýäňiz. Eger dargadyp bolmaýan bolsa, ýene de aýlanyp öwrülip şu formulany ulanmaly bolýaňyz. Ona seredeli, mysala seredeli. Birinji ýagdaý dargatma köpeltijilere dargatmak usulyny işlesek, näme etýän men şu ýerde x kvadrat näme diýmek? Haýsy sanyň ýa-da näme köpeltmek hasyl etýär bilen x köpeltmek x diýip ýazyp bilen. 2-ni näme diýip ýazyp bilen 2 köpeltmek 1 diýip ýazyp bilen. Şeýle barlan ýagdaýymda şu netije çykmaly. Muň bilen muny köpelden ýagdaýymda şu netije çykmaly. Onu seretdiň x köpeltmek x kvadrat 1 köpeltmek 2 2. Hiç bir mesele ýok. Indiki barlamaly zadym şu 2 bilen x'i köpeldenimde 2x. Bu 1 bilen x köpeldenimde 1x we men şular jemlän ýagdaýymda ortadaky baham gelip çykmaly. Minus 3x. Ene 1x koşmak 2x 3x bolýar. Ýöne plus 3x. Ama minus gerek. Onda näme etýän men? Şuların ikisinin hem öňüne minus goýan. Sebebi minus bilen minus köpeldim ýene plus 2 alyp bilen. Indiki etjek zadym şu ýagdaýy nola deňlemek, bu ýagdaýy nola deňlemek. Şonda x aýyrmak 2 deňdir 0 bolanda x malyň bahasy 2, x aýyrmak 1 deňdir 0 bolanda x'in bahasy 1. Bu näme üçin beýle aýry-aýry ýazdyk? Bu aslında şu ýerdeki anlatmam başgaça ýazylyş şekli x aýyrmak 2 köpeltmek x aýyrmak 1 deňdir 0. Haçanda şunu açan ýagdaýyňyzda x kvadrat aýyrmak 3x goşmak 2-ni alýaňyz. Men muny x sanyny köpeltmek hasyl diýip ýazdym. Köpeltmek hasyl nola deň bolýan bolsa, ya şu ýaýyň içi noldur, ya da şu ýaýyň içi noldur. Eger şu ýaýyň içi nol bolsa, onda nola deň diýip işlemde x'in bahasy 2 bolmaly. Ýok, eger bu ýaýyň içi nol bolsa, onda x'in bahasy 1 bolmaly. Indi şu bir misaly diskriminantly formulamyz bilen işläp görelim. İlki şu bölege men köküň içindäki bölege men näme diýdim? Diskriminant diýip atlandyrýas we şu simbol bilen belleýäs. Onu ilki diskriminanty tapjak bolsak, diskriminantymyz b kvadrat. Ine şu öňünde hiç bir san ýok bolsa men 1 wady bilen demek şu bahamyz a. Ine şu minus 3'müz b, bu da c bolup hyzmat etýär. B kvadrat diýenim minus 3'ün kvadrady. Aýyrmak 4 köpeltmek a diýenim 1, c diýenim 2. Deňdir 9 aýyrmak 8 deňdir 1. Demek diskriminantym 1. Ona x1'in bahasyny ýazaly. Deňdir minus b. B'miz minus 3. Öňündäki minus b boljak bolsa minus plus bolan üçin gön 3 ýazýan. Ilki goşmak alaly. Goşmak köküň aşagynda 1. Aşagda da 2 köpeltmek a'myzam 1. Demek kökden bu 1 bolup çykýar. 3 goşmak 1'im 4. 4 gatnaşan 2'den deňdir 2. Demek x birimiziň bahasy 2. İkinci ýagdaý x2 deňdir 3
Yine şu zat. Ününden şu yerde koşmak yerine ayırmak bolýar. Kokun aşağında 1, aşağıda da 2 köpeltmek 1. Indi 3'ten 1 ayırsak 2, katnaşan 2 deňdir 1. Demek x 2 men 1. Şu yerde 2 jogap tapdyk. X 1 deňdir 2, x 2 deňdir 1. Şoğur jogap. Berde 2 bilen 1 de, berde 2 bilen 1. Bu çözü usulü hemişe ulanıp bolanok. Ýöne gysga ýoldan tiz çözmek üçin ulanylýar. Bu yol hemişe de öz gücüni saklaýar. Islendik ýagdaýda kay kvadrat deňlemeler şu usulyny çözüp bilýäs. Indi kvadrat deňlemeleri degişli diskriminantyň ýagdaýyna seredeli. Diskriminantyň aljak bahasyna görä meniň köküm nähili ütkep bilýär. Kök diýenim deňlemeniň çözügi. Çözügünde alýan bahalar bolýar başgaça aýdanda. Indi diýen qadişimiz ýaly diskriminant diýär şu bölegi. Haçanda diskriminantym noldan uly bolan ýagdaýynda onda deňlemeniň ikisän hakyky kökü bolýar. Ýanqy ýanqyda meselem ikisän hakyky kök bady 1 we 2. Haçanda diskriminantym nola deň bolanda onda deňlemeniň bir kökü bolýar. Bir kökü ýöne meňzeş kök meselem diýerler x jogapdydy. Jogap -1 çykyp geler. Haçanda diskriminantym noldan kiçik bolan ýagdaýynda onda deňlemeniň hakyky kökü ýok diýip aýdylýar. Sebäbi diskriminant köküň aşagynda minus ýagdaýynda bolsa men onu kökden çykaryp bilmeýän. Kvadrat deňsizlikleri nädip işlemeli? Kvadrat deňsizlikleri işlenimde etjekdadım. Edil kvadrat deňleme ýaly kökleri tapmak ilki. Onu şu ýerde mysalyň üstüne işläli. Men hemme sanlary bu tarapy geçirmekçi. Onda berde 0 galýar. 0 uludur deňdir x kvadrat ayırmak 3x goşmak 4'tün. Indi men şunu deňleme diýip ýazanymda x kvadrat ayırmak 3x goşmak 4 deňdir 0 diýip ýazanymda x bu da 4 köpeltmek 1 diýip bilýän. Bäri geçeni bu ayırmak bolup geçýär. 4 köpeltmek 1 minus şu minusy şu ýere goýan sebäbi garşylyklaryny hasaplanymda minus 4x goşmak 1x minus 3x berýär. Demek ýalys şeklim dogry. Onu x ayırmak 4 deňdir 0 boljak bolsa x deňdir 4. Biram x goşmak 1 deňdir. Sebäbi bäri plus eger minus ýok bolsa plus bolýar. X deňdir minus 1. Indi anyk haýsy aralykda men çözüm onu bilmek üçin şeýle bir tablisa görýän. İlk minus 1, ondan soň 4 boljak ýagdaýda. Haçanda şu ýerde deňdir bolsa, men muňam özüni alýan, içini doldurup toglaýadym, öňküzdigim ýadyňda düşen bolsa, soň x kvadratyň öňüne seretýän. Eger plus bolsa, şu ýerden plus diýip başlaýan. Haçanda şu çyzygy görenimde alamatymy ütketýän. Ýene çyzyk görýän, alamatymy ütketýän. Indi maňa haýsy aralyk gerek? Haýsy aralyk gerek? Noldan kiçi bolan ýagdaý gerek. Noldan kiçi bolan ýagdaý minus ýagdaý bolýar. Demek men jogabym minus 1 bilen 4 aralyk. Minus 1 bilen 4'ün özüm degişli. Onu minus 1'den 4'e şeni diýip ýazyp bilýän. Isleseňiz barlap ýerine goýup görüp bilersiňiz. Mysal üçin diýeli 0 şu ýere goýsak 0 4 0 4 0'dan uly. Demek men deňsizligim ýerine ýetdi. Indiki misalyma seredeli. Indiki misalym ýene şu usul ulanýan. Eger ilki ýaýy açaly, ýaýy açyp x kvadrat goşmak 2x 35 bäri geçiren ýagdaýymda minus 35 uludur 0'dan. Indi edil men muny deňlemen çözülmeýälik çözjek bolsam, bu x köpeltmek x, bu 7 köpeltmek 5. Bir minus bolmaly, haýsyna minus goýjagmy şuňa görä karar bermeli bolýan. Haçanda goşamda plus çykmas üçin kiçe minus berýän, ula plus berýän. 7 plus 7 köpeltmek minus 5, minus 35 bolýar. Onda barlanymda 7x ayırmak 5x 2x bolýar. Demek jogap dogry. Onda men şu ýerden gün x goşmak 7 deňdir 0 diýsem, x'in bahasy minus 7. X ayırmak 5 deňdir 0 diýsem, x'in bahasy 5. Onu ilk kiçiğini ýazýan minus 7 plus 5 tablisam çizýän. Bu gezek boş edip alýan. Sebäbi deňdir ýok. X'in öňündäki baha plus, ona plus
minus, plus. Bana haýsy aralyk gerek? Noldan uly aralyk gerek. Onu şu yer ve şu yer men jogabym bolýar. Onu baş nädip görkezip bilen minus tükeniksizlikden başlap minus 7 açyny minus 7'ň öz degişli däl. Köprüklerden ýadyňyza düşense birleşen 5'ten başlaya 5'in öz degişli däl plus tükeniksizlik açyny sanlar men jogabym. Onu şu aralyga degişli islendik bir sany alıp koyup bilers. Minus 7 bulan 5. Mysal üçin diýeli şu ýerek 5'ten ulbarsan 6'yny goýsak 6 köpeltmek 8, 6 8'in 48, 35'ten uly. Diýmek men deňsizligim ýerine ýetdi. Deňlemeler we deňsizlikler bilen baglanşykly düşündirjek temalarym şulardan ibaret. Islendik ýagdaýda sonra ýa-da çykda sorap bilersiňiz. Özüňiz barlap görmek isleseňiz, men mysallary aşakda goýarym. O ýerde sonra ýa-da çykanda da çekinmän sorap bilersiňiz. Indiki temamız polinomlar. Polinomlarda görüşýänçek. Sag bolun.